Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Halmurada hoş geldiniz. Hoş gördük. Salam, hormatly yurtdaşlar. Aýdyber kemene. Hova Halmurada bugün yankı soru ve düşünceler faslımız. Geçen bir illeşimiz soraptı yadım. Düştü şu an. Faslımız diyende näme diýmek bolýar? Aýsy manyda diýen ýaly sorapdyr da. Bu taýda yankı bir serial ýalyk pikir edin. Şo manyda bu. Şeylerek bir neme alıp barýarsa. Bugün iyilleşler hem soru soruňyza geçeriz hem o düşüncelerinizi paylaşarız. Birazrak garaşsızlık barada gurrun edersine. Garaşsızlığın yine 99 yıllygyna geldikde ya garaşsızlyk diýen Halmurada endi bilmedim muňa garaşsızlyk diýip bolmazdy. Ony bu taýyn emesin ýalňyş ýazdykda. Türkmenistanyň 99 ýyllygy bolmaly taýy. Türkmenistanyň 99 ýyllygynyň o gurrun etjekdik. Şeylerek bir neme. Ne Türkiye şu at 100 ýyllygyny utlaýar. Ne biz indiki ýyl o nämäni utlamaly? O 100 ýyllygy utlamaly? O nere gelmeli? Diýilen mesele de onu taýda düzeldeli. Yine şeyler o temadan gurrun eders. Yine bu bilýän olsaňyz Türkiýede köp illeşlerimiz. Olar Türkiýedäki gutlamalary görendirler. Dowam edýän bilemok. Ýani bir sosial mediada gördüm. Nähili gidýäni. Barada nemeleri. Indi bu Türkiýede aslında Türkiýanyň bir neme nähili diýeli döwletiniň gutlamasy däl, ýa-ni Cumhuriyet Türkiýanyň döwlet guruluşynyň gutlamasy bu. Türkiýedäki döwlet guruluşynyň gutlamasy gatty bir ullakan dawara hökmünde kabul edilýär. Indi biz Türkmenistanda şeýle boldukma? Diýilen o soraglary soramaly azra. Türkmenistan 99 ýyl boldy da nähili geçdi bu 99 ýyl. Indiki ýylam 100 ýyl bolýar. Bu şeýle dowam edermi? Az däl 100 ýyldan bäri Türkmenistan şu nemede. Ýani o taýa ýazylan garaşsyzlyk aslında ýene Türkmenistan diýip bir neme guruldy. Ýani o garaşsyzmy dälmi meselesine o gürleşecekdik de şondan o taýa ýalňyş gitdi. Yine Halmurada bize birazrak garaşsızlık barada gurrun berýän demelerin bir gaýtalap gurrun berse, şonuň esasında bir gurrun edele. Türkmenistan daky ýani Türkmenistanyň umumy taryhy boýunça garaşsyzmy, dälmi, nädip bolundy ýa bolunjak bolundymy, ýa başga bir zat boldumy? Şeýlerek o Halmurada söz sizde. Sağ bol kemene. Men yurtdaşlarymyza şu barada ýa garaşsyzlygyň haçan kabul edileli barada kimler tarapyndan näme niýet bilen şu barada orlarça gede gaýdyp berdim geçen 30 ýylyň dowamyna. Iň soňky kany öňün şol 27-nji oktýabrda 90 ýanky respublikamyzyň döwletleriniň 99 ýyl münasibetli şol garaşsyzlyk barada aýdyp geçdi. Ýöne ýene bir gede gaýtmaly bolsa, garaşsyzlyk jarnamasy bizde şol kabul edildi 91-nji ýylyň 27-nji oktýabryna. Has takygy bir garaşsyzlygyň jarnamasy bardy. Şoň punktları ýa aýdyly maddalary bir ay 2 ay öňünden teklip edildi kimler tarapyndan aralyk maslahatlaşyly, goýmalysy goýuly, aýrylmalysy aýryldy, şol ykjamlaşdyrly, sözlemdirli, süla getirildi. 26-syna akşam, 26-njy oktyabr akşamky oturuşyny
ya meclisin maslahatyny şu karar bir aradan komitetlerin ýygnanşygyny deputatlaryň üýüşmegini kabul edildi. Soňça kabul edilen karary 27-sine taryhy güni, ýagny Türkmenistan Jemhuriýetiniň döwredilen gününi gabatlap 27 oktýabrda tribunadan bütün halka, döwlete, millete, dünýä elan edildi. Yani kıysaca tarih. Näme maksat bilen edildi? Sebäp başta şol SSR ýykylanna biz iň soňky öň ýanyna çykdyk. Bizden soň men pikir edýändiňe Gazakystan öz başlyklygyny elan etdi. Onun öňürde şol 13 respublika çykyp gitdi. Mesela iň soňky öň ýany. Gazakstanyň ýemesi bar bu meselede öz problemler bar. Näme üçin öňrek elan etmedi? Olaň öz içerki ýagdaýy bar, orsiýet bilen baranşyk meseleleri bar. Oşon üçin bökdürni. Ýani biz näme üçin bökdürni garap çetde oturup ben şoňa şu neçeli dogry düşünüş berip biljekkel. Oňun bir sebäbi şol biziň depamyzda garap oturan şu döwür hökümet bar, Kompartiýa. Türkmenistanyň Kompartiýasy, onuň ýol başçylary şu Türkmenistanyň garaşsyz bolmagyny islemediler ýa-da Moskwadan gorkup şonu elan etmediler. Soňra çelli oturdular. Yani şonun üçin bizine şonu 91-nji ýylyň 26-njy oktyabr akşamsy deputatlar karar etdik. 175 deputat soň ertesi güni onu tribunadan Niyaz elan etdi. Ondan sonra dünkü çıkışımda aýdyp berdim. Şol elan edilen bir 2 minutluk emänim çıkışam dili tutulup peltekläp garadar basyp şonun dogrudur aýdyp bilmedi. Sebäp bilýärdi. Şu aýdan üçin birden SSR täzeden dikeldilse, olam şu 175 deputatdan hataryna atylmaly adamyň biri boljakdy. Meselem ene ýönol mezur bolşan elan etmäge Sahytdan Peşmurat 100 dönürdi. Şol döwürki meclisiň başlygy şol elan etmeli. Ýok, ol Niýazyň eline gurjak bolansa, men bilýse başarjak gelip aýagyna ýykylyp ýaty, onsoň Niýazyň öz çykyş etmeli bol. Ene şoň üçin şo 27-sine ýurdun hemme ministerlerini, edara ýol başçylaryny, ýa vilayet tämelerini aýgaraz bir ýerde part nomenklatura bar bolsa, iki çağırlyk gelen mihmanlar bar daşdan işte. Şolaň öňünde 5 minut çykyş edildi. Şo bilenem garaşsyzlyk elan etdi. Bu näme? Niýazow ine Beýik Saparmurat Türkmenbaşy garaşsyzlygymyzy alyp berdi diýilen sözü näme bolýar? Mene ol yalan ýenen bir gezek yalan oň alyp beren diýip şol garaşsyzlykdan bir türkmen gaça duranmasa ýa giýen ýaşanmasa şoň birinjisini Saparmurat Niýazow. Onu men size aýdýar. Keçepe döwründe 4 güllap nirelerde ýitirilmeli gözläp tapyp bilmedi ya Türkmenistan onu. O näil garaşsyzlygy elan etdi. Ýok, on birinjiden durmuş mezuriýet. Hemme kişi çykyp gitdi saýudyň hatarynyň diňen közi galy töwerekdi. Ikinciden bizim deputatlarym halkym basyş edip dur. Bize de ene şular ýa garaşsyzlyk gerek. Bizim şular ýa öz elimiz öz ýakamyz bolup ýaşamaly. O ýurdun içine hakykatdan hem şular ýaly bir hyjy bardy adamlarda bir şular ýaly bir orşa aýsak eme bolýar-da şular ýaly reaksiýa berler ýa-da eýforiýa diýilen ýaly bir meýmeremek ýaly. Ene öz elimiz öz ýakamyz öz baýlygymyz özümiz elgeder we şol ýyly ene Kuwait ýaly ýaşartyk görürlerim bar beýle kisem bizim giýjegini diýişläp ördük öz ýerimizde öz ornumyzda her bir adam her bir ýolbaşy her bir deputat. Ýönem şol ýolbaşy organ Türkmenistanyň üstünden basyp oturan ýa-ni Kompartiýa. Emeti hojaýyny Moskwada. Orar şu janyndan gorkunjyna görä keçepe bolly agdarmatda ýene hakimet ýygyna doranyp geldi bol. Bilem şeýle bolarmy hadip Niýazow dämetçiň bilmekän ele urak geldi. O garaşsyzlyk meselesi diňe şol deputatlaryň habagly bolup kabul edilen jarnama punktlaryny okasaňyz ene düşünersiňiz köplerde. Ýöne gyna şu jarnamada görkezlen maddalardaky düşünjeler ya arzu niýetler, islegler durmuşda ornaşmady. Onu soň SSR darganyň soň bir ýyldan soň Niýazow ýykyp başlady döwlet gurulmasyny Türkmenistan. Şeýle gysgaça. Doğru, hazır illeşlerimiz yazıptır. İnternet doňýar, ýa-ni gönefir doňýa manysynda yazıpdyrlar. Düşünşüm boýunça Türkiýede internet şu an problema sebäbi hemmekim gutlaýa bayramçylyk, hemmekim
telefonda bir zatlar paylaşan bolmaly. Türkiýedäkiler üçin doňýan bolup biler. Biz bärden seyret durun, hemme internet görkezjileri gowy. Ýaşyl bärde erbet bolsa bu taýda da görkezýär-de. Bizde gowy ýöne düzelmegi mümkin. Esasen hem şu İstanbul'dakilerin ýagdaýy gowy däl diýip eşitdim. Şu wagt ýanky habara seretdim de. Ay umumy Türkiýanyň hem ýerinde şeýlekeni. Şu wagt habara seretdim. Şey diýýärler. Yok gönefiri şeydi doňdurýan bolmamy mümkin. Gönefirler başgaçarak nemede gidýär illeşler. Açılar dememiz o birazrak dowam eteli. Şeýle. Bizim gepleşiklerimizi eşten akma adamlar, näme bolup? Doňýar diýe doňup neme diýen bolmaly. Sebäbi ýa bir habarlara seredenimde de şeýlerek gatykän nemeleri ýazylypdyr da. Şu wagtam seretdim Türkiýanyň hem ýerinde doňýar diýe. Şonuň ýaly bir ýagdaýda soň halmyra da ine soňky garaşsyz bolmaly nememize şolta. Soňky 31 ýyl bolýarmy? 31 dik baba. 32 boldy mende. 32 bolmuşma. Inde ondan öňki ýyllara näme dip baha bermeli? Onun öňkü ýyllar, meselem şol 24-nji ýylda Türkmenistanyň düýbi tutulany Jemhuriýet diýip elan edilenden soň bizde şol parlament respublikasy ady bardy da. Yani şol normalary ýerine ýetirmelese-de, yani parlament respublika görnüşini Türkmenistan hereket edýän bir respublika bolupdy. Onun hem gurallar bar, ýanky bu parlament respublikanın degişli. Mesela parlamenti var, hökümeti var, sudu var, mas medyası var. Yani şunun hiçbiri garaşlydy. Şunun hemmesi kompartiýa buyruğuna bağlı. Yok oradan can edip plandat etmeli diýseler, şonu diýe etmeliler diýseler etmeli. Ýöne guruluş özü ady bardy, özü ýok. Hereket edýän konstitusiýa ýokdy şol döwrün. Yani saylaw diýdi mesela. Saylawa kimler gatnaşýar? Şu kompartiýa kimi gorkasy, näçe adam gorkasy, öz aralarynyň 2-3 tane kandidaty goýýarlar. Şu kommunistan haýsy bir ýerinde şo bolaýmaz. Daşyndan halkdan teklif edilip adam şol parlamente gelen ýeri ýok. 90-njy ýylyň 7-nji ýanwaryna çel. Iň soňky saylawlara çel. Ene şo taýda halk şo Gorbaçow üýtgödüp gormak, perestroika yankı şıgarının aslında biraz şol yankı aýtşymaly adamlarda bir erkinlik duýgusy döredi, öz başlyklyk bir ýurduna eýe çykmak üçin bir öňkü köne zatlardan daşlaşmak üçin täzäni vurmak üçin edilen işleň biri mene şol taýda halk ekedlen öz adynyň öz kollektiwlerinden deputatlar kandidat hödürläp başladylar. Ine şol aşatdan halkdan hödürlenen kandidatlaryň biri men. Men garşyma ýoksam ikisar kommunisti goýdular. Şonuň birinji turda men iki senem ýeňdim bar, ýene de ýok şu ýeňmedi diýip 49-da 7 diýip görkezýärlerdi. Ýoksam bu saýlaw участоклary aýdyp dur sen 60-dan geçdiň sen ýeňişiň. Ona beýle bolýar diýip saýlaw участоklarynyň başlyklary gelip maňar diýip başladylar da birinji tur 7-nji ýanwarda geçenden. Ondan 14-nji ýanwar täzeden aýtalamaly boldy şo saýlaw. Onuň men 2 bolup çykdyk, olar 3-tük, indi 2 bolup galdyk. Bire garşy. Sonra da alıp ana görkezdiler. 83 göterim bilen menne ondan ýokardy. Ya Rüstem çykdym. Täp halkyň islegi şo. Şo döwür aýdýar bir şular ýaly halkda hyjy bardy. Täze durmuşy gorarsam edersem düzedersem. Ýöne şol niýasyň altyn asyryna Gölöli sığırına, Mercedes'ine ağırlanıp, men sizin oğlunuz, men yetimlik gördüm, näme oldu deyip, Mekke'den gelip, nesip etse deydi, Allah'ın adını tuttu, millete de gereği şol. Ondan orta çıkıp yana da men ağzıma hep söz verdi Mekke'de. Bunun halka gorkazdılar, keramat olacaktı. Men ağzıma hep duran adamı nene inanacak ki? Bizim inanacak halkımız vardı.
Göp öğrendiler bunu. Soňam gelip 500 gram tereýe üçin adam razar bermäň diýip telewizorda çykyş etdi. Munam el çarpyp garşylady adamny. Ine sana ýol başy. Aglyňa çanda adam sen öňünde. Alyň iýiň meni gorlasaňyz bolýar diýdi. Daş töwerene hemmejigi. Şol sany maňa da 3-4 gezek teklip etdi. Ýöne ol haramy iýjek adam bar, iýmejek adam bar. Öz mertebesini saklap işlejek bar, işlemejek bar. Ine şol üçin şol döwür niýaza ýykyn ederler. Hem döwleti ýykdylar, hem milleti çaşdyrdylar, hem öz durmuşyny ýumurdylar. Ýok, şo ýol başlar hiç bir. Hemmesini ýok etdi soňra niýaz. Uçtan tutma. Özün gorlan. Ýazyjydan pozisiýonyny jurnalistikalarına çek. O nämäni aýtdyňyz, ýa Sowet döwründe erkinlik ýokdy. Indi şeýle bir zat bardy, Türkmenistan Cumhuriyet diýildi 1924-nji ýylda, dogry dälmi? Indi Cumhuriyet erkinlik bilen bilelikde gelýär-de. Ýa Cumhuriyet gelse erkinlik hem gelýmeli. Hukuk döwleti bolma düzgüni o zatlaryň bilelikde gelmeli aslında. Ýöne da bu birden gelmeýär, o tarapy näme? Ädim gelýär. Ine Türkiýanyň taryhyna soňky bu ýyl 100 ýyllyk bolan üçin Vatikan gurrun berdiler, o dinledik. Ädim gidilýän bir zat Cumhuriyete birden geçip bolan o. Demokratiýada edil şeýle o geçildi diýilýär, ýöne onuň agyr işi bar, o işi dowam etmeli. Türkmenistanyň ýöne bu o 100 ýyllap, indiki ýyl 100 ýyl bolýar, 100 ýyllap dowam etmeli bir mesele däldi. Indi bu zadyň öňüne geçýän, ýa-ni Türkmenistanyň Cumhuriyet bolmasynyň öňüne geçýän zat näme bolup biler? Ors imperiýasymy? Ya şonuň tawinlygynda bolmagymyzmy diýeler. Şeýler bir nemeler bardy. Elbette şol Ors imperiýasy şol 1880-de şol otornokly Türkmenistany boyun egdirenden soň ol şol yerli hanlardan, satlyklardan özlerini şol yerli dolanyrşy üpçün etdi-de Ors imperiýasy. Şolaň üstüne mene Türkmeniň şol döwürki baýlyklaryny çykaryp başlady. Üzümü bolsun, çakyry bolsun, pastasy bolsun, ýene nämesi bolsun, deňizden balygyna ketdiler, duzyna ketdiler. Bir topar gazyp alýan zatlar bardy. Ine şolary daşap başladylar. Soň görse kerwan bilen boljakka demir ýol gurup, demir ýoluň üstüne çykaryp başlady. Biz şol 140 ýyldan gowrak wagt geçdi, 145 ýyl. Şol häzirem şol Ors imperiýasynyň koloniýasy diýip düşünýän we şonu kabul edýän. Biz ol garaşsyzlygy allyk ýa SSR dargat diýileni bilen o Orsiýet biziň başymyzdan sowulup gidene. Şol SSR ýykylgandan soň şol gerek nebitini, gazyny ýa başga ýerasy ýerli baýlyklarymyzy muhtuny ýa ýarym muhtuny Orsiýet alyp gidip otyr. Soran agam hiç kimden aýa nemeden ak, näme aldy, näçe aldy, nira sogdy. Ondan o jomartlyk bilen ol Türkmeniň baýlygynyň bir bölegini ana Hytaýa peşkeş berdi. Gel senem bundan meni gollasaň bolýar diýip Hytaýa meni bir tarapdan gatyr bolany gurup ýa zawod fabriklary gurup hime fabrikler Türkmenistanyň baýlyklaryny daşap otyr degerdegmedine. Eýran sorup otyr nebitini gazyn Türkmenistanyň özüne diýorsa mazlyk edenler. Etrek derýa gurgan nerýa bular gowrak garly. Innem hana Owganistan nakylaryň am derýany sowup durur Türkmenistanyň üstünden. Bu taýda da Orsuň eli bar. Talipler bilen Ors göni gatnaşypdy. Orşolar şonu etmäň Türkmenistan halkyna degmäň ýa suw öňküsýär dursun diýip aýdan näme şolar şo kanaly bolarmydylar? Elbetde ýok. Bu zatlar hemme planlaşdyrylýar şol Türkmenistan bilen territoriýaň üstünde ýaşap oturan halk gerek men düşünjem. Oran şo ýerasy baýlyklary bolsa bolýar, onuň şo baýlyklary daşyndan adam getirip ýa firmalar getirip işletip özleri çykaryp otyr. Oňa dene diýer suwutnama, ene şu Balkan welaýatynyň hemme nebit gazy işgalleri işledýän Tatarstanyň getirilen gazy ýa nebitçiler.
Emma 6-7 nesil bäri Türkmenistanyň nebitini gazyny çykaryp oturan ýigitler, gyýdylar, dinastiýalar atadan ogla oglun aktar geçip otur. Hemmesi işsiz garly. Ene bolýanda tragedi. Ene ortaýadyň eli. O Kaspy deňdine gurulan ömü bar, param üçin ýa-ýa gämi gatnaw üçin gurulan. Olam Türkmenistanyň puluny gurulan, ýöne oňa ýesem ýene de ortalan. Şu daşak bir de otuyorlar Astrakhan neydi, Derbent neydi, ne olan öyle deniz portları var da Kaspy dengin. Yani Türkmenistan'ın bayrağı o taydanım gidip çıkarlık gidip otuyor. Yani bu Krasnovodsk'ın nefti gaytada ne işleyen da odunu yüzlerce milyon dolarlar harcadıp tazeden onu kurnodular yani enjamlarını çalıştılar Japon teknikasını. Çıkaryan yönüm hani hem de yanında Rusya'da gidiyor. Yine modernize edilen zatlarım çok takkidi. Yani bu Teplisa'da öndürülen pomidor, hıyar, Türkmen halkı yemin. Onun benim yaşlıkları salıp samolyot bilen uğradı yalar. Onu Rusya'da tarım. Yine bizim yine gulgurnak bolup yaşap görüşümüz. Men şu zatların üstü bilen suud edip bilecek. Eger şu zatlar gitmeyen bolsa ya öz halkymyza urawa görülen bolsa bizim durmuş şertimiz gör nerelere barıp yeterdi. Soňky hiç olmany şol 32 ýyl dowamly. Mawa. Halmurada düşünüşüm boyunca görüp bilenok iyileşlerimiz komentariyalarına görýäs. Bärde de bizde problema yok. Demek nemede bar. Onu näme derken men şu ýerde saklı ya çıkış edip sonra görüp bilýärler bunu ýazgyda. Düşünüşüm boyunca görüp biljeklerse bizden awa gidip dur, yüklenip dur. Yani gönefir hukmunda görüp bilenoklar ýaly. Komentariyaları gelýär. Onun komentarlar gelýär bolsa jogap ber, soň ýazgyda görýärler jogap beremiz gider de şeylermi? O şeylere boljak bu neme? O olmadı bugün. Neme gawat gelmese. İnternet. Men ne gow men sen Yo, bizde problemi yok. Bütün dünyada YouTube'da oňardy ya YouTube'un özünde bolup bilýär. Bolmagy mümkin. Ya YouTube. Var şumal yurttaşlar doğru düşünün. Dünyada şumal uruş tutuşup gidip otur o alat tozan dünyanın 4 güncü. Şoň üçin internetde köp zatlar hayal gidýän bolmagy mümkin, ya ýapylýan bolmaly, ya saklanýan bolmaly. Bugün mana Türkiýe Respublikasy özüniň 100 ýyllyk ýübileýini bellep otur. O taýda da internetiň gaty ýüklü bolmaly. Men düşünjümçi. Bilmedim de kimin. Gaty mümkin şeyler bir ýagdaý bar bu taýda. Olmasa kimin dowa soň ýazgyda görseler, dinläseler, näme soralar bar bolsa okap bereli, düşünürip ay, näme diýerler. Ya bolmasa öçüreli. Gerçi men üçin tapar diýär. Ýatardan başlaýar. Ana Maslahat. Habarlarda bir üýtgeşme barmy? Bir seredeli bu taýdan. Ulu problema bar bolsa nemeden aýdyp bilýärler. Anony benim telefonuma şey. Açıldı diýerler öze. Şu neme bilen bağlanşykly bolmaly? Düşünüşüm boyunca ya YouTube bilen ya da Türkiýedäki mesele bilen bağlanşykly. O Türkiýedäki mesele bolup biler. Eger açylan bolsa aýdyň iýleşler, bolmasa Biri açıldı diye, biri yapıldı diye. Saçyol oynayan diyen bu. Sorap gör ýazgyda geçirälim dep eger eşdiýän bolsalar kemin. Sorap ber, bolmasa biz ýazgyda şunu goýarsaň ýazgyda göräýärler, soraklaryny bersin biz jogap berer.
Hmm. Ya, Eğer o neme bolsa kiçeldip görüp bilýäňiz, ölçeğini, videonun ölçeğini kiçelseniz belki açmak mümkün. Sebäbi bärde bizde hemme zat ýaşyl görünüp durýar. Internet elbetde bolsa. Yani eğer bizden bolsa da kızıl sarı görünýär-de. Ol nemede de gowy. Türkiýedäki ýagdaý bilen baglanşyklydyr. Hawa birazrak dowam edeli. Halmyrada eğer neme bolsa ildeşlerimizem kynçylyk çekmesin. Eğer düzelmese şu taýdan kommentariýalar gelip dur bize iň azyndan. bolýa onu komentarlara geçerken Şeýle umuman. Soň Halmyrada men ine bundan hawa bugün ýanky Sapara bilen gurrun etdik-de. Soň ine Sapara bir gowy zat aýtdy. Indi şoň nemesi boýunça öňümüzdäki agyr gurrunlar hem dowam etdirmekçi bolýar. Şu öňki edilen gurrunlar bilen aslında bir tarapdan baglanşykly. Ine Türkmenistanda gadağın, hemme zat gadağın diýilýär-de. Hemme zat olam gadağın, bulam gadağın. Indi şolaryň hemmesini jemläp bir ýere alsaň, o şoňa bir at goýulsa, ine şol akyl bolýar-da. Türkmenistanda gadağın olan diňe bir zat bar, olam akyl. Şu hemme gadağın edilip durulan zatlaryň hemmesi hem aklyň önümde. Diýmek bular akly gadağın edýärler. Türkmenistanda akyl gadağın. Soň erbet tarapam şo gadağın olan zady etseň dolar jenaýat hökmünde kabul edýärler. Soň cezalandyrýarlar hem akylly adamlar ne şonuň üçin ýok etip gelýärler-de. Bunun nemesi şeýlerek gynansak-da. Şonuň ýaly Doğru kem. hawa Halmyrada ine Cumhuriyet hem aklyň işi aslında. O garaşsyz bolmagam aklyň işi. Ýani erkin, akyl erkinligi söýýär-de. Şey diýerler. Ine şo zatlaryň hiç biri ýok bizde. Demek ine sebäbi şol bolmaly. Ýöne akyl näme gadağan diýilse, olaýam biziň ýanky resurslarymyza dogry gidýär-de köplenç. Şol sebäpli gadağan. Hiç sadymyz bolmadyk bolsa gadağan bolman bilerdi belki-de. Şeýle. Bu Türkmenistan'ın esası halkının betbaşçılığını menem şol yerasy ýerüstü baýlyklarymyza görýän. Şolar aç gözler o garwap almak üçin, sümürmek üçin halky ylymsyz, bilimsiz goýýarlar-da. Şonuň üçin olar akyla garşy gaty dogry belläp geçdim. Mankurt halky dolanyrmak has ansat bolýar. Olar diňe şol nemede kapyda saklanyp oturulan bagyşlaryň var deňeşdirýän üçin maliýaly öňüne iýmen berseň şonu iýip oňa, soňra bir günne semränen soňra damagyny çalýarlar-da. Kiçi biznesi, orta biznesi şey dip ýok edýärler. Türkmenistan akyly. Başda mümkinçilik berýär sana işlemäge, gazanmagy. Soňra gelip elinden hemme gazananyň maliýalar biznesiňe maliýalar özüňem hany owdan nepeden çykarýar. Onun için çorba çıkararlık akıl kalmadı Türkmenistan'ın içine. Barın varsa olur yanaşan akşal oğruya cenayetkar hükümeti. Sebep bilýärler. Bardığı sonra işi kaçıktı bir kıyıldan sonra. Yani tecrübe vardı. Ortadaki yıllar böyle gelirler. Halkın bir önde varıcı katlağını. Yuka olsun, kalın olsun. İlçilik çıkıp dur oğulgu. Yetişip dur. Her bir öydün yani bar. Okuwa yankı bilime ımtalyan. Ya istlegi bolar. Ýöne olan arzuwyny gursagyny garatdylar näçe neselin. Ene Niyazdan başlap şuňky ataly ogla çekildi. Şoň üçin ýöret edilýär bu zatlar. Men şey diýip düşünýär. Ýogsa Türkmen beýleki milletlerden hiç açan pes oturan milletler o deň bolmasa. Ýogsa sunugatymyza seret. Haly sunugatymyz bar, palat sunugatymyz bar, bizlerimizin keşte sunugaty bar. Ahal tekatlarymyz bar. Asyrlar boýy seredip etçilik gelýän zatlar bir günde dören zatlar. O toprağın baýlyklaryny seredin. Şular ýaly geçmişi bolan, taryhy bolan halkymyz ene hiç da edip goýdy.
Sağından çıkırdı. Etdiler. Halkın özü isläp edene boynuna takıp şular ýaly siyaseti boynuna takıp Moskwaň beren emriniň netijesinde bolan zatlar. Ana satlyk öz halkymyzyň içinden çykdy duşman. Daşyndan gelen duşman türkmen duran ýerine damagyn tersine çalar. Men onu bilýän. Ýöne duşman içinden dörese kyn eken. Ine şunu 32 ýyllap 32 ýylky tragediýamyz onuň öňkü Stalin döwrüniň tragediýasy şol. Bir-birini satıp arda yazıp on kapısına 5 tane kel toklu var. Bay bu kulak deyip näçe maşgalany ýok etdiler. Şolardan bolan öňelgeler ne şuun kun ana bağışlan boly. Men hiç açan bu türkmen bölen adam däl ya tira paralyk edenler. Ýöne şu Gurban Gulyň tohumuna çüýrükler diýip ýöne ýere dakmanyrmyn millet. Näçe diýip düşünýän. Sol Göktepe galasyna şu 2 ýyllyk ya haramlyk eden ya dönüklük eden taýpa bolmaly, çüýrük bolýanlar. Şula duran bolmaly, ýani Orsiýadan hyzmatlaryny. Häzir hem dular. Hiç bir utançgaýa ýok abi. Ödem edil Göktepe galasynyň garaşygyny notira. Gurban Gulyň kakasy näçinji ýyllarda polis nemesi bolup işledi. Gurban ol benden bir ýaş kiçi bolsa sen hatap edip berdi. Şol 60-njy, 70-nji, 50-nji, 60-njy ýylyň milisiýasy bolmaly. 70-nji ýyl. Ene on kakasy aňyrsy ýem seretsen ol Göktepe galasynyň daşyny jyklap ýorganyň aşagyny jyklap oturan kömege barmadyk türkmenleri degişli bol. Şoň üçin çüýrük mukaddiýer. Men bilen milisiýa diýip bir atriat döredýärler-de. Şu atriatdan gelýän bolmaly şular. Şeýle mümkin. Halmurad aýyldaşlarymyz hiç görüp bilen okmuş. Bu olar bilen neme bolmaýa. Sebäbi YouTube'un hemme YouTube'un gönefirler şeýlemiş. Şu wagt şey diýerler. Bolmagy gaty mümkin. Ya bu Türkiýe bilen baglanşykly ýa-da YouTube'un özü bilen baglanşykly bir mesele. Bolup biler eğer neme bolmasa biz hawa ýanky gönefire edip bilemzok. O ýazgy görnüşinde bu meseleni aýratyn gurrun etsek bor. Bolu. Şeylerek boljak ýalsa görüp bilen okmuşlar şey diýerler ýazgylarynda. Ýöne ikimizin arkaýyn gürleşip durus. Problem ýok. Şeyde ýel bolmasa Halmurad aşağı. Bolar gözel gowunyň ýurtdaşlarym öýke kinetmän bize geldik şu gün sonra uzaga. Ya demirinden ya kömüründen ya bilmedik näme internet çekmän nur sizde. Bize kemine bilen gürleşip motor görüp motor hiç problem ýok. Mawa. Bolýa onu şuurlukçu hemmäňiziň öýüňizde saglyk Türkiýede ýaşap oturan ýurtdaşlarymyz ýerleşlemez awasida mene Türkiýe Respublikasynyň bayramy bilen bizem gutlaýar. Sebäp Türkiýe göre respublika diýip aýdýanlar. Şumar ýozum dinarlar öňe sürilýän bolsa ýa dini diýeti ýöne jumhuriýet adaýrlaýanlar şu taýda. Ol lellimiň üyelerine protokolu golçak gelirdi. O taýda aýdylýar protokol, resmi protokol. Türkiýe Respublikasynyň adından Recep Tayyip Erdoğan golçakdy diýe. Onun aýdy Türkmenistanyň tarapyndan Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistan näme? Muňan durmy, anyň statusy belgisi ýok. Näme Respublika mı? Benim sultanat mı? Şahlık mı? Näme ol? Hanlyk mı? Aýdanak mı? Hiç saat belliler. Yok, absolut. Mesele şu taýda. Bolýa onu eger eşitmeýän bolsalar bizem berdi. İkimiz özü şonda düşünşe. İlesinde maglumat berellik bor. Bolýa sağ olun. Bor. Ýa-da bir gezekde görleşýär. Bolýa. Ýurtdaşlar taýip oturuň sizem.